Magtym olup ragy. Uçdum yaranlar. Perwaz urup seyran etdim dünýäni. Bal urup göklere uçdum yaranlar. Mermerden howuzly, köwserden sowly ol jaýa bardym da düşdüm yaranlar. Gördüm niçik çıkıp dürli semerler. Müňdürli miweler, horram şejerler, narıncı, turuncu, leymun almalar. Bir avadan jaýa düşdüm yaranlar. Açılmışdır anna rengberen güller, aşkınla mest olmuş däli köngüller. Çur şeken anna şeyda bilbiller, hayran bolup şonna çaşdym yaranlar. Ol gara balıkta gördüm bir şemen, ajaýyp meylisini gördüm encimen. Töre girip gördüm, oturmuş çilten, salam verip golun guşdum yaranlar. Olar hemme waz aley kaldılar, bir işaret eýläp otur diýdiler, pyala doldurup döwre berdiler. Maňa yetgeç golum sunnum yaranlar. Bilmedim köpmi, ya maňa az verdi, o zaman başka bir hemme waz verdi. Aşk allı göwnümi dile söz verdi, ayakdan ayağa düştüm yaranlar. Magtym uly hüşşäher boldum, oyonnum, örtönüm, tutoşdum, yannım, magny bazarda haýýata döndüm, şirin gazal donun biçdim yaranlar.